بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يا ذا العرش العظيم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فآتنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, il-günümizde iman ýöräp, abraý ýöräp, amanlyk, emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, Allah Tagala sizi içerligiňiz bilen, dost-ýarlaryňyz bilen dünýäňiz, ahyratyňyzy abat etsin. Mu'min musulman doganlar! Allahy Züljelal, Allah Tebarek we Taala Kurany Kerimde hemmäňiz bilýän mübärek süreleriňizde Wel-leýli izâ ýagşâ diýýär. Gije garaňkyrysa diýdigi. Ine şu mana. Ýa başga mübärek aýada Wen-nehâr izâ tejellâ. Gündiz her wagt ýagşy açyk bolsa diýýär. Ýene bir ýerde wel fejr diýýär. Daň atan wagty, daň menen aýtýar. Ýene bir ýerde wad-duha diýýär. Guşluk wagty, gün dogan wagty, gün dogup ýokaryk galan wagty. Ýene bilýän süräňiz wal asr, ikindi wagt diýdi. Ýene bir ýerde wal mustagfirine bil ashar, säher wagty, selälik wagty diýdi. Ine hemme wagtlar gije, gündiz, säher wagty, selä wagty, daň wagty, guşluk wagty, ikindi wagty. Musulman şu wagtlar geçip du we aýlanyp du we hemme ýagdaýda-da üstümizden geçenden soň gaýta öwrülip gelmeýär. Düýnümiz geçdi, geçdi, ýaňy ikindimiz geçdi, ikindi wagta. Geçdi, tamam boldy, indi hiç ebet öwrülip gelmeýär, gelse-de täzeden bir ikindi gelýär, ertir o-da. Ohm şu wagtlardan paýly boljak bolmaly. Indi Welleýli izä ýagşa-da şumat, gije garaňkyraýan wagty. Maşa Allah. Barakallah. Şu mahal siz garaňky gijeden paýly bolupdygyňyzda. Mübärek Kuran aýdylar, Pygambaryň sözi aýdylar. Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkasyň derman gürrüňlerini eşiteris diýip oturypsyňyz, Pygambaryň derman şägirdi. Gijeden, garaňky gijeden haýyrlanmak. Hemişe-de öz ýanyňyzda belläň, şu hemme wagtlardan haýyrlanyň, bähitleniň. Diniňiz üçin, halal çöregiňiz üçin, ahyratyňyz üçin. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň bir derman sözi bar jemaatlar. A'maru ümmeti ma beýne sittine we seb'in we akalluhum men yejuzu zalik. Rawahu Tirmizi. Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Nebi-i Rahmet aýdypdyr. Aleýhi we ala jemi'i ummetihi assalatu wessalam. Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Meň ummatymyň adamlarynyň ýaşy barabilse 60 bilen 70-e barar diýipdir. A'maru ummeti ma beýne sittine we seb'in. Meň ummatymda köplerçe adamlaryň ýaşy 60 bilen 70-de dünýeden geçjekler diýipdir. We akalluhum men yejuzu zalik. Az adamlar 70-den geçjek diýipdir. Näme şuň manasy? Manasy ynsanyň biziň müddetimiz bellije jemaatlar. Biziň pursatymyz bellije. Biziň wagtymyz bellije. Nebi Ekrem aleyhisselamyň öz derman ýaşy 63 ýaş. Ebu Bekr Siddik 63 ýaş. 63 ýaşly dünýeden geçýär. Ömer Faruk 63 ýaş. Ali Murtaza 63 ýaş. Hezreti Osman o 80-81 ýaş. Men ummatymyň köplerçe bara bilse 60-70-e barar diýipdir. We az adam 60-70-den geçjek diýipdir. Bi, ýagny aňyrsy bellije müddetçe. Wagtyňy, etjek işiňi ertire goýmaly däl. Şeýtanyň bir owadan kefi bar. Gözläň jemagat, meselem, biri bar, men bir gowy iş etjek däl diýýär. Indi bula açyk. Muny şeýtan aýtmaýar. Şeýtanyň dili bir tüýsli. Men soňram ederin diýýär. Şeýtanyň dili şi. Men soňram ederin diýýär. Soňram asla etmerin diýdigi-de şoň manasy. Ýöne owadanlap seni güýmeýär-de. Bir adam men palan tüýsli tesbini men 40 ýaşamda sanaryn diýse, men elbetde şony sanajak dädirin diýdigi-de. Ýöne şeýtanyň dili bilen soňram ulalamda ederin şony diýýär. Elbetde men şol işi etmerin diýdigi-de şo. Men palan iş edemden soň palan sogap işleri ederin diýse şony elbetde etjek däldirin diýdigi-de. Şony etjek bolsa şu mahal eder. Şony şu mahalda musulman Allah we Resulullaha imany bardyr. 70 60-yň arasy diýipdir Pygamberimiz. Aleýhissalatu wesselam zulum etmesizlik azajyk ömürde biriniň hakyny ýakmasyzlyk. Hakyny ýakmasyzlyk. Günähiň, haramyň yzynda gezmesizlik. Goýmaly bir ýerde. Türkmen aýdýar, şeriň nirsinden öwrülseň haýyrdyr diýýär. Kesmeli-la bir ýerde. Äpbermeli bir ýerde. Bular meň bizennäm diýmeli. Öz-özi özünden utanmaly. Bolýa-da meň bizennäm diýmeli. Eý men şu müddetde Iman gazanaýyn diýmeli. Sogap gazanaýyn diýmeli. Şon gabra ýeke-ýeke we Hudaýyň huzuryna ýeke-ýeke barylýar-da. Men şu pälim dogurlaýyn diýmeli. Niýetim salym bolsun diýmeli. Şu bir nefere ezýet berjekkäden Hudaýyň razyçylygynda gezjekdendirin. Eý men dähretilje gezeýin diýmeli. Aý men bir iki sanjak çörek alamda, arasynda bir çörek-de artykmaç alaýyn, ýolda öwümden çykana bererin ýa goňşyma bererin diýmeli. Şular gowulyklar jemaatlar. Häzir Hazreti Sa'dyň gürrüňine girmäkä şu aýdylan keple bilen şuny tamam etsek boljak. Indi men şu mahal düşsem boljak. Hemme manaly bar ki muň içinde. Ynsanyň müddeti ömri bellije we şu bellijede-de adam başardygyndan günäsini azaldyp, sogabyny artdyrjak bolmaly. Öňki ummatda kän ýaşaýarmyşjyklar jemaatlar. Siz hesap çekiň şu mahal şu il-günüň içinde 300-400 ýaşalýan bolsa, waý Hudaý saklasyn, waý dinden çykyljak, Hudaý pygambere dille beriljek. Allahy Züljelal bize rahmet edip ömrümiz gysgaç etipdir-de. Tä sag-aman imandan çykman ahyrete geçer ýaly. Geleýliň bu gürrüňe bir derman, bir mugaddeme, bir ewat, bir gürrüňiň deslaby, bir zeýnimiz açylar ýaly hyzmatyňyza ak mana aýtdym. Geleýliň Hezreti Sa'dyň derman gürrüňine. Küle boýunly bolan, penjesi arslanyň penjesi ýaly bolan, jennet bilen buşlanan Sasany patyşalaň tagtyny eýe bolup içinde namaz okan, 17 ýaşynda musulman bolan beýik sahaba Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas, Allah ondan razy bolsun. 17 ýaşynda musulman bolupdyr. Jennet bilen buşlanypdyr. Ýagny Pygamber mübärek adyny aýdypdyr. Sa'd fil jannah. Jennetde diýipdir. Buşlapdyr. Pygamberimiziň daýy toparlaryndan işte geler bu gürrüň. Hosrow Perwizliň tagtyny musulmanlaryň eline geçirip içinde namaz okan sahaba. Allah köklese öwlerde muň gürrüňine girer inşallah. Hazreti Sa'd ibn Malik Hazreti Sa'd Ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam. Radiyallahu anh. Rahmetullahi taala aleyh. Hazreti Sa'd bir gün howasy ýokmuş, maryzlapdyr. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam teberrük okaýyn. Ýekulu Sa'd, Wada'a Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem ýedehu ala jebheti. Sümme mesaha wejhihi, wejhi we sadri we batni. Bir gün howam ýokdy diýýär. Syrkawlapdym diýýär. Hazreti Sa'd aýtýar. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam mübärek elini meň maňraýymda goýdy. Ýüzüme çekip, gursagyma, içime çekdi mübärek elini diýýär. Hudaýa Sa'da şyfa ber diýdi. Fema ziltu ejidu burde ýedeýhi ala sadri fima ýuhaýýelu ileýýe hattes-sa'a. Eý, zamanlar geçdi, şondan bäri pygamberimiz el çekeni bäri meň ýüzüme we gursagyma diýipdir. Häzir-de pygamberimiziň ýokum eliniň sowjaklygy içimde aýlanyp dur-da diýipdir. Ho, haçanky mübärek ýüzüme, içime el çekeni diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Häzir-de şoň ýokum sowjaklygy içimde aýlanyp dur-da diýipdir. Şol Hazreti Sa'd. Musulman bolşuny diňläň. Wah, muň 17 ýaşyny aýtsana. Eý, ýaş oglanlar, 15 ýaşynda, 20 ýaşyň töweregindäki, Gül oglanlar, han oglanlar, mert oglanlar 17 ýaşynda musulman bolupdyr. Gör muň gaýratyny diňle indi. Ra'aýtu fil manami qabla an uslim ka'anni fi zulmah la ubsiru şeý'en. 17 ýaşymdadym, gije diş gördüm. Diýşimde, gap-garaňky ýerde dun, hiý zat görünenak. Gap-garaňky. Garaňky bolsa, hiý zat-da görünmese, adam darykýar-da. Aldyrap durdum, birdenine bir aý dogdy we ýol açyldy. Şeýle gözledim, ýagty gelýän ýerden ýola gaşyn, Şi, şu taýda-da adam gara görünýärmi, görünmeýärmi diýip gözleýän şo diýşimdi diýýär. Görsem öwde üç nefer menden öňçäk aýyň ýagtysynda ýola düşüpdirler. Ýagşy, seni esewan etip gözledim, görsem Zeýd ibn Harise, Aly ibn Abi Talyp, Abu Bekr Siddik. Zeýd ibn Harisa pygamberimiziň ogly ýaly mübärek öýünde ýaşan. Hezreti Aly Murtaza-da pygamberimiziň ogly ýaly öýünde ýaşan. Bular bir saatdan öňçäk musulman bolanlar. Abu Bekr Siddik-de belli mundan öňçäk musulman bolan üç nefer. E, bi aýyň ýagtysynda bu üç nefer barýa. Oňam şolara ýortup bardym, yzlaryndan ýetdim we soradym, Mete enteheýtum ila hahuna? Galu, Es-saah. Siz bu ýagty ýola haçan geldiňiz? diýdim. Biz-de täze geldik, ýaňja geldik diýdiler diýipdir. Oýandym. Oňam bildim şu üçüsi bir ýoluň içinde bolmaly diýip. Üçüsini yzarladym. Üçüsiniň içinde-de ýaşuly Ebu Bekr Syddyk, şondan soradym. We şonuň eli bilen Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama gaşyn baryp musulman boldum. Felakitu Nebi sallallahu aleýhi we sellem fi şi'bi Ejyad fe eslemtu. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam Ejýat diýen Mekgeýi Mükerremede deräň içinde bir gabatda, halwatda namaz okaýan müşrikler. Aham baryp şo taýda sataşyp musulman boldum diýen. Näçe ýaşynda? 17 ýaşynda. Eý jemagatlar, şular nagat wagt geçirmesizlige ökde. Şular nagat pursaty elden bermeýärler. Şular nagat ertire goýma, ertire goýmasyzlygy şular ökde. Aý görerin diýip wagtyny güýzemeýär şular. Şular özlerini aldamaýarlar, wagtlaryny güýmemeýärler, ömürlerini boş geçirmeýär şular. Oýanakana şony yzarlapdyr, 17 ýaşyndaky oglan şo ýoksa. Derrew şu üç neferi yzarlapdyr, näme habar diýipdir. Din üçin, iman üçin ähli wagtlaryny güýmän aklar. Ýaňky gürrüňdir-ha. Ýazyp goýsaňyz-da, ýüregiňize ýazsaňyz-da, öýüňize ýazyp goýsaňyz-da, bir adam bir gowy işi, Aý, soňram ederis-de, soňram okarys-da, ulalanymyzda ederis-de diýdigi, men elbetde şo gowy işi etjek däldirin diýdigi-de. Ýöne şeýtanyň dili soňram ederis-da. Özüňi aldama kepda. Şol ertiň-de özüne görä gürrüňi bar, ertiň-de özüne görä işi bar ahym, o gürrüňe häzir girmäli. Bula bilmän şyk bolmaýan mistikler, jemagatlar, bulaň uly paý almaga sebep bolany şu ýagdaý. Bula derrew el-aýagyny bilini guşap, el-aýagyny çermäp, derrew meýdana girýän mistikler. Bular gürrüňe güýmenmeýänmişdikler. Bular derrew, derrew meýdana girýänmişdikler. Namys keşmişdikler dinine. Namys etýänmişdikler. Içlerinde, ruhlarynda däne gaýrat barmyş. Bir şänik dänesiz bolsa, ýere agdaryp ýerde goýanyň bilen bag dörärmi? Döremez. Şänik diýýäniň içiniň dänesi gerekdir bag döretmäne. Ynsanyň-da içinde bir zat bolsun. Bir ruhunyň arassalygy, bir nury iman, bir güýç, bir namyskeşlik, bir bilmänşik bolmasyzlyk, bir gaýrat, bir himmet. Bir men-de bir iş bitireýin diýmek, men-de bir ahyratym gazanaýyn diýmek, bir namyskeş bolmak-da, näjür aýtmaly mundan beter. Bir gün Hezreti Osman, Hezreti Osman Zünnureýn razyýallahu anh halypa wagtynda minbere çykypdyr, adamlar gözleşip durka gürrüň beripdir-de, gürrüňiniň bir üç tikesini ýazdym. Eý jemagatlar diýipdir. Wektesib min nurillahi nuran li zulmatil kabr. Şu mahal ýaşap bäkäň Hudaýyň nury bilen nur paýyňy al. Işte gabyr garaňkydyr, nuruň menen bile bar diýipdir. Bula bir tikesi, bir bölegi. Şu mahal Allanyň nurundan nurlan, Allanyň nurundan nurlan özüňi, işte garaňky gabryňy nurly etmegiňe. Garaňky gabryňy nurly eder ýaly. Çyraňy Alla bar diýipdir-da. Ýagtyňy Alla bar diýipdir. Ikilenjisi, Wal-ýahşa abdun en ýahşurahullahu taala a'ma we kad kana basira. Eý, nagat çuňňur jemaat bu gürrüňle. Şo minberde aýdypdyr. Eý, musulmanlar diýipdir. Her kim gorksun diýipdir. Kyýamat gün bir topar adamlar gözi kör bolup turjak. O kyýamadyň öz gorkulygy öz gorkulygy. Gözüňde görmän tursa nagat biderek boljak. Şu dünýede gözli bolup-da, kyýamatda turanda gözi kör bolup turamasyn, hesabyny çeksin diýipdir. O näme diýip bir topar adamlar kyýamatda gözi kör boljak, şon şu dünýede haky görüp durup görmänşik bolýada. Dogryny görüp durup görmänşik bolýa. Indi her delil sebepli bolsun. Dogryny ak, agy görüp durup görmänşik bolýa. Ak manany, ak ýoly, Hudaýyň razyçylygy şunuň içindedigini bilip durup bilmänşik bolýa. Oňam Hudaý Taala aýtýa seň hakyň şi, kör süreýädiň bu tada kör bolaga diýjek kyýamat güni. Hudaý siziň hemmäňiz içerileňiz bilen mahşer meýdanynda kör bolmak ýagdaýdan hemmäňizi sap etsin arassa etsin. Hudaý sizi nur rahmatynyň eteginde saklasyn. Hiý bolmasa şi Sa'd ibn Malik razyýallahu anhyň derman gürrüňiniň hormatyna-da bolsa. Iki zat aýtdy. Biri garaňka barmakaň nuruň Alla bar diýdi. Biri-de diýdi, o taýda bir tohar adam gözi ýok boljakdyr. Şo ýagdaýdan hesabyň çek. Üçülenjisi gyssaby. Men kânallahu teâlâ aleyh, femen yercu ba'dehu. Eý bir adamlar bolýar diýipdir. Ýörite Hudaýy özüne duşman bilýär diýipdir. Şular näme mana bilen, näme tama bilen, näme umyt bilen ýaşap bärler şular diýipdir. Hudaýa haý durup özüni duşman edip Hudaý bilen urşup bärler diýipdir. Näme umyt bilen ýaşaýarkam şular diýipdir. Hazreti Sa'd razyýallahu anhuň dersinden men kenara çykmaýyn. Hazreti Sa'd 17 ýaşynda wagtyny güýmemäni dişinde göreni-de nuruny içdik. Bula aý dişinde görüpdir. Aýa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame ýorupdyr. Ol aýyň ýolunda gezelde-de musulman bolanlar boldy-da. Ine 17 ýaşyndaky oglanyň aýtýan kesini gözleň. Ittaba'tu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem we ma fi wejhi şa'ra. Men musulman bolup, ogryn-ogryn pygamberimiziň yzyna düşerdim, ýüzümde murt sakgaldan hiç zat çykmapdy, oglanjykdym diýýär. Ittaba'tu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem we ma fi wejhi şa'ra. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň yzyna düşerdim, namys ederdim, gaýrat ederdim. Murt sakgaldan hiç zat gyl ýokdy ýüzümde diýýär. Oglanjykdym diýdildi. Şol bir toparly 14 ýaşyndady diýýär, Hezreti Sa'd musulman bolanda. Biz indi 17 diýýäs-de, 3 ýaşda ýokarrak aýdypdyrys. Sakgal murt çykmapdy maňa diýip. Yzyny diňle. Hazreti Sa'd aýdýar, Şo täze musulman bolanlar Mekgeýi Mükerremäň daglarynyň arasynda Resulullah aleýhissalam aralarynda käwagt bar, käwagt ýok, şi dereleň içinde gabatda bukunyp namaz okardyk diýýär. O wagtda ertir namaz bilen ikindi namaz inşallah ýalňyşmasam buýruk. Häzir bäş wagta buýruk baranakla. Oham şol deräň içinde dukap okaýaýyn teberrük. Febeýna Sa'd fi neferin minel ashab fi şi'b iz zahara aleýhim neferun minel müşrikin. Täze musulman bolupdyk, ybadatda durduk, birniçe kafirler geldi, biziň üstümize düşdüler, köp düşüpdirler. Görseler biz namaz okap durus. Höý, nätdiripbäňiz diýip bizi masgara etip başladylar diýýär. Fenakaruhum we abu aleýhim hatta kataluhum. Bir-de 17 ýaşynda täze musulman bolan barmaklary arslanyň barmagy ýaly küle boýly sahaba. Oňam şo masgaralyklaryny kesmediler diýýär. Etegräk gelip, ýanyna ýakyn-ýakyna gelip bizi ýobaladylar, bizi masgara etdiler. Ahyry gelip, innemändirler-de, ahyry gelip şeýle itikleşipdirler. Fedarabe Sa'd bilehi jemel feşejjehu. Fekâne awwelu demin uhriqa fil islam keza fis-sira li-ibni Hişam. Ahyr gelip masgara edip, ýobalap bulary gelip, Öý, nätdiripbäňi diýip itikläpdirler. Hezreti Esad ýerde ýatan diýäň süňki bar kellesi, diýäň süňki kellesi. Şoň bir dişi diýäň bir eňegi ýatanmyşdyr. Şony alakyny bir bulapdyr, kafyryň ýüzüne döwüp ýüzi ganapdyr. Dini yslamda kafyryň ýüzünden nejis gany döküleni äwwelin döken gan Hezreti Sa'd razyýallahu anhda. 17 ýaşyndaky oglan namys keşmişdikda dinine. Ýerdäki duran diýen eňegi bilen bir bulapdyr, o-da kafyryň ýüzüne döwüp ganapdyr. Yslam dininde öwwelin kafyrdan gan akan Hezreti Sa'dyň eli bilen. 17 ýaşyndaky oglan. Namys keşmişdik, gaýrat keşmişdik, himmetlimişdik. Adamyň içi, gursagy, ruhy, öz imany gaýratly bolmalyda. Sen-men namyskeş bolmamyz aňsatjak jemagatlar. Bäş wagtyňa gaýym durmaga namyskeş bolmaly. How lukmanjyk, how lukmanjyk dähretiň-de bolsa, synjaň-da bolsa, namazyňy okamak. Ýüz gaýtar Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselame salawat şerifiň gaýym durup okymak, edep bilen. Eger başarsaň-a, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň şu mahal mübärek otagy bar. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam, birimi etegrakda Abu Bekr Siddik, birimi etegrakda Omar el-Faruk, üç bolup mübärek bir otagda. Şu otagyň gapdalynda oturan ýaly etde oky salawat şerifiňi. Hamana saňa gapy açyp beripdirler, şu otagda zyýarat edip dur. Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme sellim ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Ýa bir gaýtar Nebi Ekremiň adyny aýt. Aleýhissalatu wesselam. Aleýhissalatu wesselam. Aleýhissalatu wesselam, Aleýhissalatu wesselam, her gaýsy bir salawat şerif şunuň. Ýa her salawat şerif bilýänmişdigiň. Ki elbetde seň okanyňy perişdeler ýetirip durlar Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama. Jemaat salawatyňyz ýetirilenaka. Näme ýagdaý bilen okaýan bolsaňyz, näme edep bilen, näme hormat bilen, näme yşk bilen, näme arassalyk bilen, näme bername bilen okan bolsaňyz, şol ýagdaý bilen ýetirilýär. Palanyň ogly palany şi ýagdaý, şi edep, şi hormat, şi kepler bilen, şi mübärek kelemeler bilen okaýar diýip eltilýär. Saňa palany-da salawat aýtdy diýilmeýär. Namyskeşligiň şonda gaýymdyr. Bir günä işi, bir haram oturyşykly wagt kes, namyskeş bol diniňe, äpber şo günäni. Aý ýo men şuny etjek däl diý. Aý boldy-da diý, men goýjak şuny diý. Şu adamyň adamyň bir gaýrat etýän zatlary bar-da, eginbaşyna gaýrat etýär, iýip-içgisine gaýrat etýär, jaýyna gaýrat etýär. Bar hamany dünýe müşdik bir zamanda zähmet çekilýär diýip. Emme öz batynyň, öz ruhuň, öz içiňdäki imanyňa gaýratyň kärräk bolsun. Bir sadaja bir mysal aýdaýyn, bir wagtda bir adam gadym bir arabi bir çarwa adamlar bolýanmyşdyk, höwre hakylly, höwre alym, höwre dilewar, höwre çuňňur, köplände adamlary doňduryp oturýan bir adamlar geçipdir. Ýöne eginbaşlary ýyrtyk-ýyryk eginbaş geýip gezýänmişdikler. Bir gün şo jür adamyň biri bir patyşaň ýany bir emiriň ýanyna barypdyr-da. Oňam ejaza alyp giripdir, patyşa-da emir-de ejaza beripdir, gelibersin diýipdir. Oňam emir şeýle gözläpdir, eginbaşyny halamandyr-da. Fa'arafel a'rabi zalike fi wejhihi. Bu ýaňky emir bar, şu patyşa diýäýinler, şu patyşa myň eginbaşyny ýokmadygyny, eginbaşyny halamadygyny o gelen bilipdir. Gelen çarwaja çuňňur adam. Oňam aýdypdyr. Keplemäne ejazamy diýipdir, kepläbe diýipdir. Oňa gelen çuňňur adam ýöne eginbaşy ýyrtyjak adam aýdypdyr. Ýa emir! Innel abaat la tukallimuka, walakin yukallimuka men fiha. Walakin yukallimuka men fiha. Walakin yukallimuka men fiha. Eý sultan diýipdir. Egin-başyma aňňalyp durma diýipdir. Saňa egin-başym keplejek däl diýipdir. Egin-başyň içindäki adam keplejek. Meň sözüm diňle diýipdir. Meň çüýrük egin-başym keplejek däl saňa diýipdir. Egin-başyň içindäki ynsan keplejek diýipdir. Meň sözüm diňle, egin-başyma aňňalma diýipdir. Meň çüýrük egin-başym keplejek däl saňa diýipdir. Çüýrük egin-başyň içinde bir adam bar, şo saýrajak diýipdir. Sözüm diňle diýipdir. Saýramaga oturypdyr-da. Patyşa oturan ýerini ýere çüýşjegini bilmändir o. Jaýda berip ony köşütmese başga ýoly ýok bolupdyr-da. Halat berip ony köşütmese ýoly ýok bolupdyr-da. Şi-şik gürrüň hemmämizlerden çürim boljak ýagdaýda. Biz mahşer meýdanynda jemagat daşymyz hiç haýsy keplejek däl-de. Içimiz keplejek-de. Biziň elbetde bu bir alty-ýedi ýaşyndaky oglan düşünýär we bilýär şuny. Hudaýyň huzurynda biziň daşymyz hiç haýsy keplejek däl-de. Biziň içimiz keplejek. Hudaýyň huzurynda biziň daşymyz keplejek däl-de. Näçe gaýratyň bolsa, haýsy ýagdaýa goýsaň goý indi. Ynsanyň içi nurly bolmak, Hudaýyň buýrugyna namyskeş bolmak, Allanyň buýrugyna gaýratly bolmak, sogabyňy artdyrmak, ihsan, gowulygyňy artdyrmak, ýa heý bir gaharyň gelip durka, heý bir bir meýdanda içiň ýanyp durka, Hudaý üçin ýuwutdym diýmek. Ýer-ä däl, onda-da aýdaýyn, Hezreti Aýşaga günä bilen töhmet urmaýarlarmy şol pygambarymyz baka? Şonda şo töhmet turanlaň, dili ýaňşanlaň biri bir fagyr adammişdik, Ebu Bekr Syddyk mydam şoňa iýip-içgi berýänmişdik. Ebu Bekr Syddyk mydam şoňa zat berýänmişdi. Özi Ebu Bekr Syddykdan mydam iýip-içip alyp otyr. Ýene-de hezreti Aýşa dillegirenleň içine, ýaňşanlaň içine giripdir bir adam. Hem Ebu Bekr Syddyk narahat bolupdyr-da, Aý, indikilap şoňa zat-da ibermerin diýipdir. Allah Taala aýat inderipdir. Gowy adamlar, gaýratly adamlar, imanly adamlar bir adamdan narahat bolup gowulygyny kesmeseler, Hudaý-da şolardan rahmatyny kesmez diýipdir. Abu Bekr Siddik aýdypdyr, Hudaýdan üstüme ýagyp duran rahmatyň kesilmegini istemeýän, ondan çürim ýene-de öňki gowulygymda edip duraryn diýipdir. Gaýratçy. Şu adamyň çyn himmeti-de, Hudaýyň buýrugyna namyskeşlik-de. Bir ynsanlyk-da, bir adamkarçylyk-da, bir adamkarçylygyň, ynsanyýetiň bir mukaddesligi bar-da, bir keramaty bar. Mukaddesligi diýýänim keramaty. Bir bir haýbaty, Allanyň nurunyň eteginde ýaşap ýörenligi şu zatlar bilen ýüze çykýar. Yzyny diňle. 8 dagyga wagtymyz bar. An Aliýinil Murtaza razyýallahu anh. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh bir derman kef aýdýar. Oglanlykdan pygamberimiz dünýeden geçýänçä ýanyna gelen sahaba. Hezreti Ali razyýallahu anh aýdýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamden men ömrümde eşitmedim. Bir adama gowy görüp barşyna ene-atam saňa feda bolsun diýenini eşitemak diýýär. Gaýta aýdaýyn. Hezreti Ali razyýallahu anh aýdýar. Men heniz pygambermizden eşitemak diýýär. Pygamberimiz bir adamy gowy görüp barşyna, araply birini beter gowy görse, Eý, ene-atam saňa feda bolsun diýýärmişler. Emme şony şo kesi Hezreti Sa'ddan çürim aýdanlygyny gulagym bilen eşitdim diýýär. Bir gün Hezreti Sa'da aýtdy diýýär, Ene-atam fedaň bolsun diýdi diýýär. Haçan aýtdy? Ine diňle. Uhud urşunda kafyrlaň oky we adamlary kän bolupdyr. Musulmanlara agram kän düşüpdir. Nebi Ekrem aleýhissalamyň-da mübärek öwünde ok atyp duran tir-kamanha, ok ýaý, ok atyp duran Hazreti Sa'dmişdik. Ýaş oglanlar, ok atmana nädire ýetişmeli jeň meýdanynda, savaş meýdanynda diýip sorasana. Hezreti Sa'd ok atýanmyş. Şu oky geçirip şeýle atdymy atdy, Pygamberimiz mübärek arkasyndan, Eý Sa'd, ene-atam fedaň bolsun, al bir-de ok ýene at diýýänmişdik. Okuna berýän Pygamberimizmişdik-de. Şonda aýdypdyr, Nebi-i Ekrem, Nebiýur Rahmet, aleýhi we ala jemii ummetihi es-salatu wes-selamu we rahmetullahi we berekatuhu ebeden ebede. Nebi-i Ekrem şonda aýdypdyr-da. Ýedfa'u sehme ila Sa'd kailen irmi fedâke ebî we ummî uhdudhum ýa Sa'd! Eý Sa'd, al bu ok, kow şolary yzyna diýenmişdik. Okuny pygambarymyz äberýärmişdik. Hezreti Sa'd-da atýanmyşdyk. Oky pygambarymyz äberýärmişdik. Hezreti Sa'd-da atýanmyş. Näme beýle ok känmişmi diýip sorasana. Yzyny diňle. Sa'd ýermi beýne ýedeýin Nebi sallallahu aleýhi we sellem we feten ýengulu leh Şi hezreti Sa'da ok bilen atýa. Hezreti Sa'dyň okunda Nebi Ekrem aleýhisselam äberýä, al at diýip. Şu atylan oklary ýygnaýan bir ýaş oglan barmyş. Kafirligiň içine girip atylan oklary ýygnap gelip kä pygamberimize berýänmiş, käde-de Sa'dyň öz eline berýänmişdik bir ýaş oglan. Kafirligiň içine girip şu atylan oklary ýygnap getirýänmiş. Hezreti Sa'd aýtýar, men heýran galardym, wah şu ýaş oglany men tanamak, gören oglanym däl. Felemma faragu nazaru mineş-şab felem ýarawhu we lem ýu'raf. Ne gören barmyş, ne tanaýan barmyş. Bir asmandan gelen perişdeleň birimişdik. Asmandan gelen perişdeleň birimişdik. Nebi Ekrem aleýhissalama kömekleşip, oky kafirleň içinden ýygnak getirip, Hezreti Sa'dyň eline berýänmişdik, at diýýänmişdik. Asmandan gelen Allanyň iberen perişdeleriniň birimişdik. Tä Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama zat bolmaz ýaly. Şonda Hezreti Sa'd aýdýar, Iki gapdalynda perişde adam görerdim, şu adamlary tanymaýardym, soňra-da görmedim diýýär. Ohm şu atyşygyň içinde oky pygambarymyz äberip dur. Sa'd-da atyp otyr. Diňläň, Rama ibn Arika bis-sehm, ah, fe asabe zeýle Ummi Eýmen, we ja'at tesqil jarha fenkeşefe anha, festagrabe fiz-zihk. Kafyrlaň içinde Ibn Araka diýen adam bir ok-ýaý bilen atypdyr, belläpdir, o-da Ummu Eýmen diýen zenana ak degipdir. Ummu Eýmen kim? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam birki ýaşyndaka gujagyna alyp göterýän zenana. Bir topar ulakan zenanlar bolýandyr, saňa-maňa aýtýandyr, oglan wagtyňda men seni göterdim diýip. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam birki ýaşyndaka gujagyna alyp, dört-bäş ýaşyndaka-da gujagyna alyp göteren Ummu Eýmeniň mübärek köýnegine degip, Ummu Eýmeniň-de mübärek aýagy açylypdyr, görlüpdir. Indi kafir ok atdy, Hazreti Ummu Eýmene degdi, köýnegine degipdir. Eginbaşyna degipdir. Oň ok o köýnegi ýygnapdyr, ol Ummu Eýmeniň-de aýagy açylypdyr, görnüpdir. Oň o kafir gygyryp gülüpdir. Ki, meselem, utançly boldy diýdigi. Şo ýagdaýda Nebi Ekrem aleýhissalam görüp, Feşakka zälike alâ Rasûlillah. Narahat bolupdyr, agyr degipdir pygamberimize. Bir ok alypdyr, oňam Sa'da beripdir. Eý, Sa'd, şu Ibni Arakany at diýipdir. Fewaka sehm fi sagrati nehri Ibni Araka. Nebi Ekrem aleýhissalam oky beripdir, Ibni Arakany at diýipdir. Sa'd-da atypdyr. Şo ýaňky kafyryň dogry gursagy bilen eňeginiň arasynda, bogazynyň şu deşik taýyndan gursagynyň üstünde, bogazynyň eteginden girip aňyrsyndan geçip, yzyn ýykylypdyr. Nebi Ekrem aleýhissalamy gözledim diýe, görsem mübärek gülüp durdy, gülüp mübärek dişlerini gördüm, şonda hoş bolup gülenini diýe. Feraeýtu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem zahike ýewme izin hatta bedet newajiduh. Nebi Ekrem aleýhissalam hoş bolup şonda güldi, hatda azy dişlerini gördüm diýýär. Ohm Pygamberimiz maňa doga etdi diýýär Hezreti Sa'd. Ejaballahu Teala da'weteke we seddede ramyeteke. Hudaýa diýipdir. Hemişe siz Sa'd doga etse şuň dogasyny kabul et diýipdir. Sa'd maruf müşdik dogasy kabul bolýan adam diýip. Hudaýa şu her açan doga etse şuň dogasyny kabul et. Manasyny bilýäňizmi jemaat? Ýagny bu oky atdy dogry degdi, asmana-da ok atanda dogry kabullyga barsyn diýdigi-da. Ýagny kafire ok atanda dogry baryp degdi, asmana-da razy nyýaz okuny, asmana-da haýyr doga okuny atanda asmanlar ýaryp gitsin kabul bolsun, arşa barsyn diýdigi-da. We seddede ramýeteke, tä ölinçäň her haçan ok atsaň, okuň mydam bar, degsin jan Hudaý diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. 17 ýaşynda namyskeş bolup musulman bolan Hezreti Sa'dyň derman gürrüňi. Ýarym dagyga-da bolmaz pygamberimiň bir sözüni aýdaýyn, Nebiýi Rahmet aleýhissalatu wessalamyň tamam edeýin. An Jabir razyýallahu anh. Kunna inden-nebi sallallahu aleýhi we sellem fe akbele Sa'd, fekalen-nebi sallallahu aleýhi we sellem, Hâzâ hâlî felýurinî imra'an hâlehu. Rawahul Hakim. Sahabalar aýdýar, bir gün otydyk diýýär, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen kän üýşmelektde otydyk. Aramyzda-da ýaňky Sa'd ýokdy diýýär. Oham birden aňyrdan Sagd girip gaýtdy diýýär. Ýaňky Sagd. Oham Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy diýýär, Ine, ine şu gelýän meň daýym daşy diýipdir. Her kim öz daýysy kim bolsa aýdybersin, meň daýym şu gelýän diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wessalam Hezreti Sagda Derman aýdan sözi şi. Hâzâ hâlî, felýurinî imra'un hâlehu. Şi gelýän meň daýym daşy diýipdir. Hezreti Sa'd aýdypdyr. Şi gelýän meň daýym daşy diýipdir. Her kim şijirek daýysy bolsa sylabersin diýipdir. Men-ä daýym sylaýan diýipdir. Geliber Hezreti Sa'd daýym diýipdir. Ine, Hezreti Sa'd razyýallahu anhuň derman gürrüňlerinden we içi özüniň içi gaýraty bolşy ýaly içi dersden doluda. Inşallah indiki hepde Hezreti Sa'dyň derman gürrüňiniň yzyny alyp gideris Allah köklediginden. Hudaý Taala mahşer meýdanynda bi beýik ynsanlar bilen mähebbet bilen gollaşmak Size we şu diňleýänlere her ýurtlarda bolsa nesip etsin. Allah Taala eziz watanymyzda mydam amanlyk emniýet ýöräp, iman Kuran sünnet mydam il günümizde ýöräp dursun. Bir Alham üç Kulhuwallah okap il gün musulmanlara we watanymyza doga ederis inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.